Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Eziz mu'min we musulman doganlar, Allah tebarek we taala hemmämiziň etýän taat-ybadatlarymyzy öz dergähine kabul etsin. Allah taala hemmäňiziň janyňyz sag, başyňyz dik, din dünýäňiz abat etsin. Eziz doganlar, öňümizden ýetip gelýän mübarek Remezan aýy hemmäňize gutly bolsun aýtýan. Allah Taala inşallah hemmämizi saglyk bilen, salamatlyk bilen, ämniýet bilen sag-amanja Remezan aýy ýetmeklige Hudaý Taala hemmämize towfyk bersin. Bu aý gaty bir fazyletli aý doganlar. Remezan aýy rahmatyň aýy, berekediň aýy, magfyratyň aýy. Şeýle bir aý ki, hatda şoňa begenmeklikde-de Hudaý Tebarek we Taala sogap goýupdyr. Pygamber aleýhissalatu wessalam fermaýyş edip aýtýar, Men men feriha biduhuli Ramazana harramallahu jesedehu alen niran. Haýsy bir adam Ramazan aýy gelýär diýip begense, hoş bolsa, Allah tebarek we taala şol Ramazan aýy gelýär diýip begenen adamyň bedenine, jesedine kyýamat günde ot degirmer diýýär. Äsine, şeýle Remezan aýy gelýär diýip begensek, Remezan aýy gelýär diýip hoş bolsak, şeýle ulakan fazyletler bar. Bu aý ki, bu aýyň içinde şeýle bir rahmatlar we bereketler şuň içinde penhan bolup ýatyr eziz musulman doganlar. Remezan aýyň içinde Gadyr gije bar. Ol Gadyr gijede, birje gijede şeýle şony oýa bolup ybadat bilen geçirseň, müň aýlap ybadat etmeklikden Haýyr doganlar! Hatda Pygamber aleýhissalatu wessalam fermaýyş edip aýtýar, Lew ta'lemu ummeti ma fi Ramazana letemennew en tekune s-sinetu kulleha Ramazan. Eger meniň ummatym diýer Ramazan aýda näme fazl, näme rahmat, näme sogaplar, näme bereketler bardygyny bilsetdi, onda doga ederdiler, Eý bar Hudaýa! Şu Remezan aýy biziň üstümizden sowulmasyn, mydam ýylyň küllisi Remezan bolsun ýa Rabbi Hudaý diýip, menden dilärdiler, ýa Allah Tagaladan doga ederdiler, temenna ederdiler diýip. Pes ine, Remezan aýyda şeýle bereketler bar, şeýle rahmetler bar doganlar. Haýsy bir adam Remezan aýyň içinde el galdyryp doga etse Hudaý Tagala onuň dogasyny kabul etjek. Haýsy bir adam Remezan aýyda günäsinden magfyrat talap etse Hudaý Tagala onuň günäsini geçjek doganlar. Remezan aýyň içinde Şeýle, Hudaý tebarek we taala araza tutmaklygyň özünde şeýle ulakan sogaplar berjek. Gijelerinde tarawa namaz okyýok, tarawa namazlarda şeýle ulakan bir sogaplar berjek. Hatda bir adam zikr aýtsa, Kuran okysa, namaz okysa, beýleki aýlardan köpeňräk, beýleki aýlardan beterräk Remezan aýyň içinde olaň ybadatyna sogap berjek doganlar. Ozam şu aýyň gadyryny bileýliň. Şu şeýle bereketli aýyň üstümize ýetip gelmekligini siziň hemmäňize gutly bolsun aýtýan. Ine, Remezan aýy şu üstümizdäki hepdäň seşenbesi ýa çarşenbesi biziň üstümizden girýär eziz doganlar. Şu Remezanyň öňünde teýýarlyk görüp duraýlyň. Allah Taala hemmämize towfyk bersin. Allah Taala sag-amanja, emniýet bilen, saglyk bilen Remezan aýy, Oraz aýy ýetip-de, şonuň gadyryny bilýän adamlardan bizi aýlandyrsyn. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh we ahiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin.